Gepleyer Azatlyk Radio Seyset habarlar gündölügümizde dinleýärsiňiz. Gepleşigimiň Gözel Hudaýberdi we dowam etdirýärin. Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary çoğunludaky penahanada saklanýan haýwanlary ýok etmek tapşyrygynyň berilendigini habar berýärler. Olaryň söýlerine görä öz ýiten itini gözläp 21-nji fevralda penahana baran ýaşaýjylar şeýle buýrugyň edilmegine tötänden şaýat bolupdyr. Haýwanlary goraýjylar itini angardan almagy tynançdylar. Ol it köçede ýaşaýardy, emma pasporty bolup sanjymlary edilip olara iti bermediler. Şonda olar itleri şugun kun ýok etmek hakynda rasiýadan berilen tapşyrygy eşidip galdylar diýip 22-nji fevralda Azatlyň habarçysy haýwanlary goraýjy ýerli aktivistlere talgylanyp habar berdi. Şaýatlaryň aýtmagyna görä olaryň ýanynda edilen bu tapşyrykda haýwanlary ýok etmek üçin 300 golay adamyň uğradylanlygy aýdylypdyr. Türkmenistanyň paýtagtynda it biçikleri awlamak işini şäheriň jemaat gulluklarının işärleri şeýle ýörite awtologlar bilen aýlanýan gullugyň wekilleri amal aşyrýarlar. Olaryň köpüsi arasatçylyk ýazgyly ýörite eşige giyinen adamlar. Azatlyk Radiosu çoğunluğu saklanyan hayvanların ýok edilmegine degişli plan baradaky maglumaty resmi çeşmelerden entek tasdikladyp ýa-da inkar etdirip bilmedi. Agdalan penahanada saklanyan itleriň we pişikleriň sany hem belli däl. Penahana Aşgabatyň eteginde çoğunluğu zerdibilleri gaýtadan işleýän karhananyň territoriýasyndaky angarda ýerleşýär. Ýa-da ýakynda Azatlyk Radiosyna iletirli bolan videoda penahanada haýwanlaryň aýlygyn şertlerde saklanýanlygy görkezilýär. Şol birakda Aşgabat it pişikleriň awlanmagy Türkmenistanyň hökümet baştutany Gurbanguly Berdimuhammedowyň orunbasarynyň 2013-nji ýylyň 26-njy dekabrynda çykaran TS-15 nomerli, ýagny eýsiz ýykmanda it pişikleri gündelik esasda tutmak hakyndaky görkezmesiniň esasynda ýerine ýetirilýär. Bu arada paýtagtyň häkimetleriniň şäher ýaşaýjylaryna geçen ýylyň awgust aýynda beren resmi jogabynda edilýär. Azatlyň habarçylary Aşgabatyň ýaşaýjylary we haýwanlary goraýjylar itleriň hem pişikleriň awlanýan wagtynda rehimsizliklere tede bar bolýanlygy we hatda wagşylarça öldürilýänligi barada ýedigdirli habar berýärler. Jemaat gulluklarynyň arasatçylyk ýazgyly geýimdäki ganhorlary haýwanlary gören ýerinde öldürýärler. Pişikleri polietilen haltalara salyp agyr taýaklar bilen ýençýärler ýa-da ýoluň gyrasyna urýarlar diýip habarçylarymyzyň biri habar berdi. Şol birakda häzirki wagtda ýerli aktivistler haýwanlaryň ýok edilmegine garşy özüçe çäre görüp başlapdyr. Meniň tanşym häzir arasatçylyk guramasynyň haýwan öldürüjüleriniň Akçaatly brigadierini gözleýär. Ol balkonuna zäher atyp garryja pişigini oglapdyr. Onuň familiýasyny ýaşarýarlar. Ol da şowdan gelipdir. Dün tanışyma aýtmaklaryna görä, Pahir aýal tanışymdan gorkýar we ol hatda işden çykyp öýüne gitmek isläpdir. Emma ony başga bir ýere geçiripdirler diýip Azatlyk Radiosu bilen 22-nji fevralda söhbetdeş bolan Aşgabatly aktivist aýtdy. Soňky döwürde Aşgabatyň köçelerinde awlanýan haýwanlaryň arasynda öýde saklanýan we boyny bagjykly pişikler hem itler duş gelýär. Azatlyk bilen söhbetdeş bolan jemaat idaralarynyň işgärleriniň özleri bolsa, it pişikleri awlamagy özleriniň mejbur edilýänligini aýdýarlar. Olaryň söýlerine görä, her işgärden diri haýwanlaryň ýa-da olaryň maslyklarynyň belli bir sanynyň tapşyrylmagy talap edilýär. Talaby berjä etmedikleri jerime ýa-da işden kowulmak howpy awanýar. Aşgabatda öýsüz haýwanlary awlamak boýunça çäreler şu ýylyň başyndan bäri hasta ýaýbanlanyp ýedigdirli häsiýetde amal aşyrylýar. Mundan öň şeýle çäreler köplenç döwlet bayramçylyklaryň we ýurtda geçirilýän halkara wakalarynyň öňü tirasynda ýüze çykýardy. Türkmenistanyň häkimetleri haýwanlaryň awlanmagyna degişli meseleni resmi derejede agdamaýarlar. Häkimetleriň çoğunluğdaky penahanada saklanýan haýwanlary ýok etmek planlary baradaky habar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýurtda öýsüz haýwanlar üçin ýörite merkezleşdirilen keselhananyň hem penahananyň dörediljakdygyny eglan etmeginiň ýygynyna gabat geldi.